Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Biletin elemaly gepleşigimiziň täze sany görüşüňe diýaly siziňle. Gepleşigimiziň bugünkü sany näme hakynda bolar mehribanlar? Bugün bizde hemme kişiniň ulanýan zata hakkında gurrun bermek isleýär. Olam elbetde hemme ýerde, hemme öýde bar. Biziň ne durmuşy onsuz gözüňde getirem dostysam ýalňyşmam kam diýen. Bahata ardan öz amatly men elbetde plastikin gurrun edýän. Häzir plastik biziň daşymyzy gurşap alýar. Ol hatda biziň garaşmaýan ýerlerimizde de duş gelýär. Plastik guruluşykda, elektronikada, lukmançylykda, gaplaşykda, kosmetikada, şahsy gigiyena terişlerini, hojalyk enjamlaryny bir sözlen aýtsak, bir näçe bir giden ýerlerde ulanýar. Garaz onuň bar ýerini sananyňdan, ýok ýerini sananyň ataqqa diýen şu sebäpden hem şu pursatda başlady. Plastikdan, ýani plasmassadan ýasalan önümler häzir şeýle bir kän bolýan. Bir wagtlar onuň ýok wagtym bolupdyr diýilse andan soň gelenok. Ýöne bary ýok 150 ýyl mundan öň onuň ady sory ýok. Hemme önümler bolsa natural, hakykat şigmallan ýasalýan eken. Beýle önümler çal zaýalandypdyrlar. Özlerim anjak köp zada çydamsyz bolupdyrlar. Şonuň üçin hem alymlar ulanyň üçin has berkemem amatly bir ýeňiljek bir zat oýlap tapmalydyr. Şeýdibim zaýalanmaýan, sintetik, organik polimer, ýani plastik töretdi. Plastiki kim we haçan nirede oýlap tapdyr. Onuň taryhy öz başyny 19-njy asyryň ortalaryndan alýar. Angliýanyň Birmingham şäherinde ýaşaýan Alexander Parks adly oýlap tapyjy TV polimerler bilen işläp oturýar. Parkezini, ýani emeli pil sünküni oýlap tapdyr. Şol wagt piller qyrlyp oturup barýan ekenler. Olaryň gammatly sünkünden herkeli önümler ýasamak üçin bu jandarlary aglap taşonyň soňuna çykan ekenler. Onsoň Parksyň oýlap tapan parkezini ýerine düşdi diýip bellätildi. Ol derrew meşhurlyk kazandyr. Parksam bu meşhurlykdan peýdalanyp öz oýlap tapyşynyň uly önümçiligini ýola goýmagy başardy. Ýöne ol kyskançlykdan ýaňa önümiň hiline kendini sermänler. Şonuň üçin ol basym batypdyr we zavodun şeýle ýapyldy. Onuň karhanasynyň öňkü dolanlarjysy bolsa parkeziniň ideýandan oýlap tapylan selluloidy öndürýän kompaniýany esaslandy. Celluloid Manufacturing Company adly Amerikan kompaniýasy ýani karhanasy plastikdan daraklar kimen bilyar şarlaryny öndürýän eken. Bu harytlaryň bahalary eleterli bolansoň aljylar olara uly isleg bildiripdir. Şonun kän wagt geçmänkä bolsa celluloiddan kinoplyonkalar öndürilip başlandy. Plastmas daraklary bolan gyzyklanmanyň azalmagy bilen baglanyşykly bir maglumat aýdyp geçmek bilen 1920-nji ýyllarda kinematografda gysga saçlar ýörgünli bolup başlapdyr. Halka monsan saçyny şoňa görä bejerdip başlapdy. Şonuň netijesinde de celluloid daraklaryň sowdasy beta gaçypdyr. Ýöne kompaniýanyň ýolbaşçylary alçyraman derrew çykarga tapmagy başardylar. Olar täze bir ýörgünli aksesuarlaryň günden goraýan äýneklerin önümçiligini başlapdy. Şondan soň plastik önümçiligi güýçli depkinne ösüp gidipdir we dowam etdi. 1907-nji ýylda belgeli himik Leo Bakelandyň şowly alma barlykhanalarynyn netijesinde dolluğuna sintetikden öndürilen plastik peýda bolupdyr. Himik alim öz oýlap tapan plastikini bakelit diýip adlandyrdyr. Bakeland öz bakelidini Şotlandiýaly bätleşi James Suinbergden bir gün öň patentlaşdyrdyr. Sintetik plastikiň düzümi iki kimikatdan, ýani formaldehidden we fenoldan ibaratdyr. Qara renk, ýani renki qara goňur bolan soň ol agaja meňdeýän. Tehnologiýasynyň ýöne köýlügi üçin bakelidi köp miktarda öndürmek asas bolupdyr. Bu bolsa bir giden täze önümleriň peýda bolmagyny iterýär. Meselem fotokameralar, telefonlar, radiolar, başga korpusy plastikden yapylyp başlandy. Mahavat. Çay başyna. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularymyzdan ziyat. Haçanna plastik köpçülüklerin öndürilip başlandy diýen bolsaňyz, plastikiň dünýäni doldurup başlan wagty 20-nji asyryň ortalary diýip bolar. Şol döwürde neft önümlerini gaýtadan işleýän karhanalaryň köpüsi täze plastik üretmek üçin dürli alma gözlemleri we barlyklary geçiripdirler. Zavodlaryň iň köp miktarda çykarýan galynysy etilen gaz eken. Şolum 1932-nji ýylda Imperial Chemical Industries ýani ICI tarapyndan oýlanyp tapylan organik aýnanyň esasyny düzüpdir. 1933-nji ýylda ICI-iň zawodynyň himikleri etilen bilen
benzoy aldegidini biriktirmek için türlü barlıqlar geçiripdirler. Barlıqlar şoğsuz tamamlanıptır ýöne. Soň birden hem kolba, kislorod düşüp durdy, onda muma mingdeş ak madda peýda bolupdyr. Bu etilýanyň polimeri eken. Ol hatda şu wagtda iň bir meşhur we iň isleg bildirilýän plastika taplandy. Ikinji jahan uruşy döwründe ol kabelleri goramak üçin ulanylýan eken. Biraz wagtdan ondan adyp torbalaryny hem ýmit salynýan gaplary öňdürip başlapdyrlar. Şeýlekem etilen polimeri lukmançylykda emeli boğulları yasamak üçin esas bolup hyzmat edýän mehriwan. Garadyk haçaýtsak plastikdiň kämilleşmek dünýäniň gözüne ýaýramak bilen bolupdyr. 1930-njy ýyly Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň DuPont kompaniýasy naylon we teflon öňdürip başlapdyr. Naylondan dikilen egineşikler meşhurlyga eýe bolup dünýä sensasiýasyna urulypdyr. Aslynda plastik näme? Häzirki wagtda plastik diýip tebii gazdan we gaýtadan işlenen neft önümlerinden birgeden kimiki reaksiýalar usuly bilen öňdürilen sintetik materiallary toparlap degişli diýip düşünilýär. Polimerizasiýa şertlerini üýtgetmek bilen öňdürjiler durmuşyň dürli ugurlaryna giňden ulanylýan dürli fiksasiýalary, ýani eksploatasiýa häsiýetleri we aýratyrlyklar bolan plastmasalary alýarlar. Plastmassa, ýa bolmasa plastik emeli polimer, ýagny köp baglanşykly, gaýtalanýan birliklerden, monomerlerden ibaret ýokary molekulaly maddalardan. Biz ony tebigatda mysal üçin DNK-da da görüp bilýäris. Özara baglanan jül elementler bilen öwrümli spirali ýadyňyza salyp görmek ýaly adekvatda polimer medilşanyň ýaly. Adamzat ony neftden emeli suwla döretmek başarypdyr. Hem oňa plastmassa diýip at goýupdyr. Onuň üýtgeç aýratyrlyklary bar. Meselem ol edil polat ýaly berk ýöne, ýelek ýalym tölemi ýeňil. Ol platina ýaly zurnukly, aýna ýaly dury, ýüň ýalym ýumşak plastiklaryň badyr. Plastmassa dizaynerlaryň, maşin guruluşçylarynyň, dokma işgärleriniň ýa bolmasa şäher binagerleriniň isteklerini dol ýagdaýda kanagatlandyryp bilýär. Häzirki ünlü tehnologiýanyň köp bu doklaryny plastmassasyz biz gözüňe getirip bilmeýär, dogrymy? Häzirki wagtda alymlar tebigatda doly dargaýan we oňa diýen bermeýän plastmassalar döretmegiň orunyna kelle döwýärler. Mundan başga-da, ýani plastikler gaýtadan işleýän karhanalar izderli açylýar. Olaryň maksady zirde bile adaldyp, gerekli haritlaryň köpüsini öndürmek üçin gaýtadan işlenen çiğ mal almak bolupdyr. Şeýleden plastik ikinji gedek dünýä ine diýsem bolýar. Biziň ýurdumyzda da plastikden, polipropilenden dürli önümler öndürilip halkymyza ýerderli ýetirilýär. Elbetde şeýle kompaniýalar kän, olaryň içinde de iň meşhuram Begler ýol suwsy karhanasyny mysal ýetirsek bolar. Onuň Algap brendi polietilenden hem de polipropilenden öndürilen ýokarky eliter bahaly önümleri bilen halkyň söýgüsini gazap berýär. Bu karhana eýsemde näkili önümleri öndürýär. Meselem günneki naharlara, iştäçarlara goşulyp iýilýän ümeçleriň, maýonezlaryň, içilýän dürli suwlaryň gaplary, hatda uçorda iýilýän naharlaryň gaplaryny çerli Algap brendiniň önümleri bolýar. Bir näçe halkara sertifikatlaryň eýesi bolan Begler ýol suwsy karhanasynyň harytlary ekologik taýdan arasda adam saglygy üçin düýünden ziýansızlygy bilen tapaldylar. Mehriwan ýerleşler, edip watandaşlar, enede plastik hakkında ýetirmekden käbir maglumatlarny şulardan. Biziň gepleşigimizi şu pursatda jemgyýet we elbetde siziň bölümünden turanlar diýip öýdýänmizden umyt edýär. Ýene-de mehriwan adamlar, hormatly watandaşlar, Türkmen Portal websaytymyzdan daşlaşma, çünki Türkmen Portal elmydama siziň. Ýene kunlarda görüşýänçek, hoş sag bolyň we elbetde öýdüňiz.